Bir näçe günläp dowam eden ıgırly howa Mar welaýatynyň Garaum we Baýramaly etraplaryna oba hojuluk ekinlerine şol sanda yer alma ekinine agyr ziýan ýetirdi. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Kärennesi daýhanlaryň yer eýeleriniň hemde mellek yerlerine yer alma eken hojalyklaryň ekinleri 10-15 gün dowam eden çyýrly howada suw astyna galyp çüýredi. İlki başta ýagan ýagyşlar doly siňip ýetişmänkä ýene de ýagyş goýdy. Diýip Sewit ýaşaýjylar aýdýarlar. Käbir daýhanlar suw astyna galan yer alma meýdanlaryna üýşen suwlary nasos bilen sowdurup aýyrmagy çalşanlyklaryny aýdýarlar. Mar welaýatynyň maýyň 2-nji hepdesinde 8-10-njy maý aralygyna çakdan aşy ıgyrly howa boldy. Howa maglumatlaryna görä käbir Sewitlerde ýagan ýagyş ıgalyň aýlyk kadasynyň bir näçesi ýokary boldy. Baýramaly etrabyna maý aýyna ýagan ýagyşlaryň göwrümi ıgalyň 6 aýlyk kadasyna deňeçer boldy. Bu görkezji ıgalyň Sewitdäki ýyllyk kadasynyň takminan 40 göterine barabar boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitde ıgyrly we çyýrly howanyň soňky 10-12 gün bäri dowam edenligini, daýhanlaryň amatsyz howa şertlerini uly ýetkilere sedewar bolanyny habar berýärler. Nasos bilen ekrançylyk yerlerindäki ýagyş suwlaryny çekdiren daýhanlar ekiniň her ýerinden 6-7 düýüp yer almasyny köwläp görenlerini ekinleriň çüýrenligini gördüler. Diýip bir oba ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mar welaýatyna şu ýyl ençe hektar meýdana ekilen yer alma ekini amatsyz howa şertlerinden agyr ziýan çekdi. Yer almalarynyň ekşi işlerine fevralyň ortalaryna badylga berilmeginiň ýygyny ýurda aralaşan sowuk howa akymy ýaňy bir şiňelen ekinlere de ziýan ýetirdi. Türkmenistanda soňky 10 ýyllykda şuwundur we yer alma ýaly oba hojuluk ekinleri hem döwlet tapşyrygyna girdildi. Ýurtda gök bahçe ekinlerine niýetlenip müňlerçe hektar ekrançylyk yerleri bölünip berilýär. Şu ýyl ýurt boýunça 30.000 hektar meýdana ýazlyk yer alma ekildi. Gök bahçe ekinlerine döwlet tarapyndan bölünip berilen yerleriň umumy tutýan meýdany şu ýyl 106.000 hektara barabar boldy. Ýöne soňky hepdelerde ýurtda dowam edýän çakdan aşy ıgyrly howa oba hojuluk ekinlerine de ziýan ýetirýär. Bir topar çykda jetdik. Köp hojuluk kardyny pul alyp yer almekdi. Adamlar hasyrly üllüşer söýtdiler. Yer alma hasylynyň ulug edilmegi iş, oku üçin daşary ýurtlara siýahat etmegi ýüreklerine dügen hojalyklaryň arzuwlary kül boldy. Mellek ýerine 10-12 ýyl yer almeken hojalyklardan başlap ençeme hektarlap yer almeken hojalyklara çenli gynanýarlar. Biziň ençeme hektar meýdana çykaran çykdajalarymyz ýeresindi. Beýleki ekinleriň ýagdaýy hem öwürlük däl. Diýip bir näçe daýhana Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Azatlygyň habarçysy Türkmenabadda ýaşaýyş şaýlaryny urýan hususy firmalaryň eýeleriniň jaý urjak yerler üçin para bermeli bolýanlygyny, bu paranyň meçöriniň barha ýokarlanýanlygyny habar berýär. Hususy guruluş firmasynyň bir işgäriniň 19-njy maýda anonimlik şertine beren maglumatyna görä, jaý uruljak yerleriň ruhsatynyň parasy bir näçe ýüz dollara baryp ýetýär. Türkmen şäherlerini şol sanyna Türkmenabadda ilatyň el ýeterli wagtdan jaý almak ýa-da jaý gurulmak meselesi ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä kyn bolmagyna galýar we garaşsyz neşirlere syzyp çykkan maglumatlar guruluşlaryň çağalar meýdançalarynyň teýilgäkleriň yerlerine çenli dawa salýanlygyny, yer ruhsady meselesiniň häkimiýetler üçin gowy ýerdeje öwürleýänligini işaret edýär. Lewap welaýatynda gurulmasyz ýerde jaý gurýan guruluş firmalary jaý gurmak ruhsatyny almak üçin welaýat häkimliginiň mesele çözýän emeldarlaryna para berýär. Guruljak jaýyň her öýüniň yeriniň bahasy 100.000 manat, dollaryň resmi däl kursunda $5.000 bahalanýar. Diýip Sewitde guruluşy işleri bilen meşgullanýan hususiýetçi firmanyň işgäri Azatlyk aýtdy. Onuň sözlerine görä, Sewit merkezinde Sowet döwründe gurulan 4 we 5 gatly jaýlaryň arasynda çağalar meýdançalary, ýangyn howpsuzlygynyň ulaglarynyň hereket edip bilmek üçin goýulan boş meýdanlar kanun yerli ilatdan sorulman guruluş firmalaryna berilýär. Düzgün boýunça ol yerlerden ýaşaýyş şaýlaryny gurmak gadagan welaýat häkimi we guruluş firmalary öz aralaryna düşünýärler we bu yerlerden jaý gurýarlar diýip guruluş firmasynyň işgäri şu hili ýagdaýda gurulýan jaýlaryň her birine adından 40 sany öýüň bolýanlygyny aýtdy.
şeýlelikde aýdylmagyna görä häkimligiň jogapkar emellerleriniň bir jaýdan edýän gazancy adından 200 000 dollary barabar bolýar. Lewapdaky ýaşaýyş şaýlary esasan Midemel Gadam, Avtotrans, Şagadat, Lewap guruluşyk önümçilik guruluşygy, demir beton önümleri we beýleki hususy firmalar tarapyndan gurulýar. Gurulýan jaýlaryň aglaby bölegi emellerlere, prokuratura, kadiýet işgärlerini, täsirli adamlaryň biznes bilen meşgullanýan garyndaşlaryna, Dubayda ulug söwdasy bilen meşgullanýan adamlara niýetlenip gurulýar. Köp gatly jaýlaryň arasynda çağlar meýdançysy hökmünde goýulan ýerleriň guruluşyga berilmegi soňky 4-5 ýyllykda has ýygzamlaşdy. Ýaşaýjylaryň bildiren protestleri, häkimlige ýadan ardalary netije bermedi. Olar ýer döwletiňki, siziň näme işiňiz bar diýip dillen verilen jogap bilen oňmaly boldy diýip habar saýtdy. Azatlyk radiosi öz çeşmesiniň aýdýan zatlar bilen baglykda türkmen häkimiýetlerinden hiç bir düşündiriş alyp bilmedi. Türkmenistanlar Google Play we App Store ýaly daşary ýurt internet bazarlaryna töle geçirmekde kynçylyklara täze bar bolýarlar. Döwlet bankynyň bu ugurda ýangy ýakyny müşterilere hödürläp başlan täze hyzmaty tölew meselesiniň dogry höttesinden gelip bilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy özüniň Aşgabatdy we Türkmenawatdy çeşmelerine salgylanyp Türkmenistanyň raýatlaryň daşary ýurt onlaýn dukanlarynyň tölewleri bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar berýär. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky ýangy ýakynyny daşary ýurt onlaýn dukanlaryna, meselem Google Play, App Store, Steam ýaly onlaýn dukanlara ýa-da Netflix, Booking.com ýaly ulgamlara tölew geçirmäge mümkinçilik berýän virtual bank kartlaryny hödürläp başlady. Ýöne bu virtual kartlar arkaly daşary ýurt valyutasyny tölew geçirilenine valyutanyň resmi alış-çalış bahasy boýunça hasaplaşyk geçirmäge ruhsat berilmeýär. Diýip Aşgabatly çeşme aýdýar. Müşteriler özleriniň virtual bank kartlaryna daşary ýurt valyutasyny pul geçirip şondan soňra daşary ýurt tölewlerini geçirip bilýärler. Virtual bank kartlary açylandan soňra öz hasabyna meselem dollarda 100 dollar pul goýmaly. Şondan soňra daşary ýurt onlaýn dukanlaryna tölew geçirip bolýar. Diýip Aşgabatdy ýaşaýjy gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyla taratyna daşary ýurt onlaýn sowda bazarlaryna, şol sany güýmenji platformalaryna gyzyklanma bildirilýändigini, ýöne bar bolan päsgelçilikleriň bu mümkinçiliklerden peýdalanylmagyna dogry ruhsat bermeýändigini aýdýarlar. Meselem ýaşlar Steam oyun platformasyndan dürli hili virtual önümleri ýa-da oyunlary satyn almak maksady bilen döwlet bankynyň hödürleýän täze hyzmatyndan peýdalanmagy isleg bildirýärler. Emma adamlaryň gara bazardan dollar satyn alyp bank hasaplaryny geçirmäge gurby çatmaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Paýtawtyň ýaşaýjylaryny sitirleýär. Steam oyun platformasynyň agzasy bolan Türkmenawatdy bir ýaş ýigit özüniň PUBG ýagny Player Unknown's Battleground adly oyun hasabyna pul geçirmek üçin öňler daşary ýurt banklaryna hasaby bolan araçlaryň hyzmatlarynyň peýdalanýan ekeni. Ol döwlet daşary ykdysady iş bankynyň ýangy ýakyny müşterileri hödürläp başlan virtual kartlaryny ilk başda özüne çekiji hasaplanyny aýdýar. Ýöne soňra bank amarlary bilen bagly päsgelçiliklere göz ýetirýär. Türkmenistanda daşary ýurt valyutasynyň goşa wagt saklanyp galýar. Şol bir wagtda döwlet valyutanyň resmi sowdasyny berk çäklendirýär. Merkezi bank dollaryň resmi bahasyny 3,5 manat hökmüne kesgitleýär. Ýöne dollaryň gara bazar bahasy resmi kursdan 5-6 esse ýokary bolmagyna galýar. Banklar daşary ýurt valyutasynyň erkin sowdasyna ruhsat bermeýär. Bu ýagda Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, hamala amatly valyuta sowdasyny wada berýän käbir kezzaplaryň hilegärlik oýunlaryna şert töredýär. Özlerini araça atlandyrýan käbir kezzaplar döwlet daşary ykdysady iş bankynda özleriniň tanışlarynyň bardygyny, virtual bank kartlarynyň eýeleriniň manatlaryny, dollaryň resmi alys-çalys bahasy boýunça dollara çalyp bermegi wada berip, adamlaryň pullaryny alyp ýitirim bolýarlar. Diýip çeşmeler aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hilegärlik hadisalarynyň paýtagtda we ýurdun köp ýylatly şäherlerine has köp hasaba alynıp başlananyny habar berýärler. Türkmenawatly Steam agzasy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Bu hilegäri özüniň 3000 manat pul serişdesini aldyranyny gurrun berýär. Onuň sözlerine görä hilegärler özleriniň tanışlarynyň kömegi bilen virtual kartlary
800 manada $100 goýup bermek wady berýärler. Bu töleg dollaryň gara bazar bahasyndan 2-3 esse arzan bolan soň köplerde gyzyklanma döredýär. Men virtual kartyma dollar geçirmekde yardım wady beren bir kezzaba $100 depozit üçin 800 manat, goşmaçy $200 üçin 2000 manat, hyzmat üçin 200 manat töledim. Ol bu pullary meniň bank kartyma dollar görnüşinde geçirip bermäge yardım wady berdi. Soňra bolsa pullarymy hem alyp ýitip gitdi. Diýip Türkmenabatly ýaş ýigit gurrun berýär. Türkmenabatly çeşmeler şeýle adamlara häkimetler tarapyndan arka çykylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosyň maglumatlary boýunça Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky Visa we Mastercard bank kartları arkaly nagdly hasaplaşyklary ýurda aralaşan ykdysady krizisiň fonuny 2018-nji ýylyň fevralyna togtatdy. Çelede döwlet bank halkara kartlar arkaly internet hasaplaşyklaryny 2017-nji ýylyň mart aýyna ýatyrdy.